بسم الله الرحمن الرحيم. Birwin ertir namazy okyp wurşy başlajak diýip duran wagtlaryna erti namaz üçin sofuq azan çekip tekbir aýtjak. فبينما إمامهم قد تقدم يصلي بهم الصبح. Şonda däni Hazreti Mehdi aleyhisselam öwe geçipde tekbir aýdyldy, erti namaz okuljak bolupdy da. Sep bolup musulmanlar dowulla. Şonda Mehdi aleyhisselam öwe düşüpde namazyny başlajak. Şomoga başlamaka iz nazala aleyhim İsa ibn Meryem ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam feyenzilu indel manaratil beyza şerqiyye Demeşk wadi'an kaffayhi ala ajnihati melekeyni. Şomoga däni göňden bir güfürdi geljek. Musulmanlar Hazreti Mehdi hemmeci yokarlaryny özlejekler. Görse däni defeden Hazreti İsa Mesih İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam her elinde bir pirişten kanatından azylyp da göňden ýere injek diýär. Dogry peýgamberimizin aýdýany şo mahal boljak. Hazreti İsa öldürilmäni göňe alyp gidildi da. Hudaý Taala ýanky aýatda wady gurrunlar geçdi. Şo moga Deccal bilen indi wuruşyljak diýilip duran wagtynda göňden Hazreti İsa aleyhisselam her elli bilen bir periştan kanatından asylyp da ýere düşjek diýär. Dogry ýewde Hazreti Mehdi'nin ýanyna gelip oham sepde jaýlaşjak diýär. Hazreti Mehdi yemşil qahqara liyetaqaddama İsa yusalli bin nas. Bi Hazreti Mehdi däni izleyin sefe girecek diye imam bolup öwüşdi da. Hazreti İsa gelenden soňra ýyde geçecek. Näme dip? Ey İsa sen peýgamber adam, menke ýöne bir weli adam, bir musulman. Sen peýgamber, sen gel öwüş imam bolup däni özi ýyde düşecek. Amma Hazreti İsa aleyhisselam şoň iki gerşinden saklap, ey Mehdi, git özüň imam bol. Fe innaha laka uqimat. Biz namaz saňa üçin tekbir aýdyllar ahyrim. Sen imamatyň üçin tekbir aýdyldy. Gel özüň imam bolawer dip Hazreti Mehdi aleyhisselam imam bolup da Hazreti İsa peýgamber şoň ýygyna düşjek. Şoň ýygyna iktida etjek. Bu ummatyň ulukhan iftiharatlarynyň biri. Ki ummatyň bir dänesi imam bolmaly, geçen peýgamberleriň birisi oň ýygyna iktida etmeli. Tekrimetallah hâzihil umma. Hudaýyň ulukhan bilen keramaty şo. Hazreti İsa peýgamber bolsa da ey Mehdi, bu namaz saňa üçin tekbir aýdyldy, sen özüň imamatyň bilen bol, men saňa iktida etjek dip imam bolsa, ýygyna düşjek diýär. We Hazreti Mehdi imam boljak diýär. Aham hulasa Hazreti Mehdi namaz okyp erti namazy, uly musulmanlar bilen namaz okuyjaklar. Hani salamlaşmaga, görüşmäge wagt ýok. Näme dip? Çon näni şäheriň daşynda ýanky kafirler, Yahudiler Deccal gurşak bolup teýýar bolup gelip otyr ahyrim. Şonda Hazreti İsa musulmanlar teýýarmyňyz diýjek. Musulmanlaryň hemmejigi teýýar biz diýjek. Ferwarlar teýýarmyňyz? Hemmejigi teýýar biz diýjekler. Şondan Deccala garşyn uğrajaklar. Şäherden çykdylarmy çykdy? Hazreti İsa aleyhisselam yankı kafirlerin ýanyna garşyn gitjek. Şonda Deccal öňde da men Hudaý diýip birden gördi Hazreti İsa we musulmanlaryň arasynda Hazreti İsa'nyň haýbatyndan gorkup edip ýörenişine utanyp aslan duz suwa atylanna eriyen ýaly bolup erimäge durjak diýär Deccal'yň özi. Hazreti İsa'nyň haýbatyndan gorkup suw bolup erimäge durjak diýär. Amma Hazreti İsa aleyhisselam şoň ýanyna kowlap ahyrda da Demeşkiň bir Lut diýen gasyna tutjak. Oham inna li fika zarbatan lam tasbiqani biha. Ey Deccal, şumada çellin bir zerbämi saklap ýan hiç kime wuramak, şu zerbämi saňa wurjak bolsakla otin, şuň kun saňa wurjak diýjek. Kılıcı bilen Deccal'ı bir grupta Deccal'ı şolada tikke edip öldürecek diye. Hazreti İsa aleyhisselam
azbes haybeti wa peygamber adam bolansaň heminki burnundan ağzından dem çıkanna Yahudilerin üstüne düşüp däni her demi ki Yahudilerin üstüne düşüye Yahudiler hotba hot ölüp yıkılışıp ölüp yatıverýänmişdikler. Aham şondan ey musulmanlar başlan vurşy bir Yahudi de koyman aýryň dipden Hazreti İsa buyruk etjek. Ol serwazda Hazreti Mehdi hemmejikler vurşmaga durjaklar. Ulu vurşturjak. Amma Hudaý Taalaň nusraty kömegi bilen Yahudilerin barsyny kırıp aýyrjaklar. Olaň başlygy Deccal evvelin adam ölen soň hemmejiniň ýüreginde gorky bolan soň bir jallarda boljakda musulmanlar keyfini öldürmäge durjak Yahudini. Keyfini öldürmäge durjak. Peygamberimiz aýtýarda: "Tuqatiluna al-yahuda fatusallituna alayhim hatta yaqula al-hajar lil-muslim hada yahudiyyun faqtulhu." Ravahu Şeyhan el-Lu'lu vel-Mercan. Siz şu zamanny Yahudiler bilen vurşarsyňyz diýipdir Peygamberimiz. Ahirde de Yahudiler gaçyp syfyp bir daşyň aňyrsynda, bir ağacyň bagyň aňyrsynda, diwaryň aňyrsynda nerde baryp bokunsa bara. Şu daş kıygırmağa duracak. Ey musulman, men arkamda bir Yahudi var, gelsin öldürsün deyip divar, daş, demir kıygırmağa duracak diye. Bir Yahudi koyman kırıp ayıracaklar sana son bağı deyiptir Peygamberimiz. Aham sondan Yahudilerde zır dargadıp hemmecini ayırandan sonra Hazreti İsa ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam ki Hudaý Taala Kur'an'na ve innehu la'ilmun lis-sa'ah Zuhruf suresinde aydiye Hazreti İsa kıyametin bir alamatıdır diye. Kıyametin alamatı boljagy şol. Kıyametden öňçek Deccal Mesih'i öldürjek, ayırjak aradan Hazreti İsa Mesih. Oham on fermanlaryny Kur'andan sonra İsa aleyhissalam inni musulmanlar bilen salamlaşmaga durjak. Hazreti Mehdi bilen, fermanlar bilen yeke başka yurtlardan musulmanlar gelip Hazreti İsa bilen salamlaşjaklar. Hazreti İsa her hayfının cennette jaýlaryny aýtyp berjek. Ey falani, berekella, Hazreti Mehdi'nin arkası bol, ferwazy boldun. Sen Cennetil Firdowsda falan yerde jaýyň bardyr, boşluk diýip boşlajak. Ey falanova, siz Deccala aldanmadyňyz. Sizin jaýyňyz cennette falan yerde diýip her hayfının cennette barjak yerlerini çellin boşlap aýtyp berjek. Şeý diýip de musulmanlar bilen görüşüp salamlaşyp durmaga göňden Hudaý Taala tarapdan ilham geljek. Ey İsa, inni Deccal'dan olakon yine bir afet bela sizin öňüňizde geldi ki inni ölüşüp vurşup da öňünde durup bilmeýäňiz, gaçyň gidin dağlara çykyň diýip Hudaý Taala tarapdan buyruk geljek. Bu kim? Ya'juj Ma'juj geljek. Kaf dağını deşip de Ya'juj Ma'juj musulmanlaryň üstüne yer yurda yayrap yani hemme zatlar dargadyp barýarlar, iýip barýarlar. Aslan öňünde durup boljak däl. Hudaý Taala İsa aleyhissalama aýtjak, git musulmanlar bilen gidin dağlara, Tur dağyna çykyň, ondan bukundan duruň, oň öňünde durup bolarýarlar diýjek. Hatta şolaň vahşigerdigi bir öwde hani gurruňy geler, hemin derýasy Hazar wa. Şun bir başından girjekler, Peygamberimiz aýdýar, derýasy Tabariye diye. Buhayratut Tabariye, yani derýasy Hazar. Şun bir gapdalyndan girjekler bir gurusy. O gapdalyndan çykanna derýada bir gaçsa suw galjak däl. İkinji gelýän taýfa şu derýadan geçenne ola näme diýjek? Ey bir wagtda aşylada bir suw yatan bolmaly, palçyk görnýärdi diýjekler. Şu kadar dünyanın yüzünde su koyman, derya koyman, bağ koyman, ot koyman, zır dünyanın yüzünü helak edip başlayacaklar. Hatta yılan içiyanla vazı imağı duracaklar. Özler de insan bidyali. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.